Siz biz bilen, biz owaz bilen başladık onunla. Assalamu alaikum Türkmen owaz dileýilimden gadyrly müştaklary. Garaşyl baky bir tarap Türkmenistan bede wagtly atmaradyň mekany ýylynda. Gahman arkadağymyň arkadagy gahman ferdarymyň saýasynda biz siziň şer biriňizde iň gowy günler arzuw edýär. Türkmen halkyny ajaýyp zamanada ýaşadýan gahman arkadağymyň arkadagy gahman ferdarymyň janlarsa ömürleri zor tutýan tutmuşlary kemişara wazalsyn. Biz hem Türkmen owazy teleýiliminiň dörejlik topary. Şeýle-de Türkmenistanyň maklumlaryna ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheri geňeşi bilen bilelikde biz owaz bilen gepleşýänmiň ýene bir täze sanyny siziň üçin taýýarladyk. Eri dileşler, gepleşýänmiň bu ýerde sanynyň mehmany kimdir öýdýäňiz? Her dünyarım gelyen, yüreğimi dinleyen, bakşı canım alya, aşka vardım bağına, bağında aşka vardım bağına. Gülüne vardım, sevgen yarım, gülüne vardım, almalarım, gülüne vardım, sevgen yarım, gülüne vardım, ezin yarım. Elbette Guwanç Hojaguliýew. Edi tomaşaçylar. Egerde siz bize tomaşa etmäne taýin bolsaňyz, onda biz owaz bilen gepleşmeye başlaýar. Gepleşmeden bu ýerdeki mehmany görüşmedi ýaly Guwanç Hojaguliýew saýany ýükler emmäň gepleşikde hoş gördük. Özüne biz ilk bilene gepleşiňe çağırmam üçin ulfa bolsun aýdýan şeýle gowy gepleşiňiz bar. Şoňkyny gyzykdy. Ene bu gepleşiňizde toparmy bilen geldik. Şu fursatdan peýdalanyp aýdym çüregimden gahryman arkadagy gahryman ferdarymyza köp minnetdarlygymy bildirýän. Oý olaryň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun. Köp sag bol Guwanç. Tüýji arzuwlaryň üçin hemişe arzuwlaryň hasyl bolsun. Indi Guwanç. Bazan ýetlere taýin. Benim taýin tomaşaçylarym bize tomaşa etmäni eýýämden taýin. Gepleşigimiz Guwanç bir näçe sahypadan barap gel gepleşigiň dowamynda şol sahypalar bilen hem tanyş bolar. Onda taýin bolsa birinji sahypa başlaýalymy? Başysyny. Birinji sahypamyz halk parçasyndan tymsal. Guwanç häzir men bir kiçiräjik tymsal okap beren. Sülje dinleýänler. Şol tymsal gutoran soň sen öz düşünşiň boýunça tesvir edip tomaşaçylary düşündirmeli. Böyle. Ine tymsal şeýlerek dinle. Meşhur bir sazanny ulu bir konsertde saz çalyp durqa birden saz guranyň dugtarynyň bir tary üzülipdir. Tomaşaçylar indi näme bolar dip gorkup baraşypdyrlar. Sazanyna hiç saz bolmadyk ýaly galan ýekiji tary bilen sazy şeýle bir täsirli çalypdyr bolýan kemmeler hayran galypdyr. Töhwedyň ahyryna sazanyny o saatlyk ähli taryň dolu wagt çalmak dälle durmuş seniň iň gymmatly taryňy üzen wagt hem galan zatlar bilen iň owadan owazy döredip bilmekdir diýipdir. Tymsal gutardy. Ba düşündiňmi tymsaly Guwanç? Bir gysgara gaýdaýyn. Aýdaýt arkaýyn. Durmuşda iýza gaýtma diňe öňe gitýän ýalak pikirleri düşündim şonlara düşündim däle. Dogry. Ama misal üçin şol bu tar çalyp oturan bolsa, sazlanamy. Şu bir tar üzülipdir, bir tar üzülmändir-de. Şu bir tarda da bir saz döret iýdin dowam et, tomaşaçylar ruhdan düşmesin, nime du tar taşlap gaýtmada, dowam et durmuşam şonda alak kynçylyk boldy diýmenler. Elimizde bar yüzümüz bilen diňe netije gadanmaly, diňe öňe gitmeli. Dogry aýtdyň Guwanç. Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyň ajaýyp şygary bar. Öňe jan watan Türkmenistan şygary bilen hemişe öňe gitmeli, mümkinçiliklerden hem peýdalanmaly. Ruhdan düşmeler dogry. Indi Guwanç tymsalymyz oturdy. Şunu bilen jemleýär. Tomaşaçylarymyzdan garaşy oturýarlar gepleşigimiň bu ýerdeki sanynyň mehmany ilkinji Haýfa Aýdym bilen başlar diýerler. Gelin onu bu aýdyma başlaýyl aýtmalym. Başysyny Guwanç Hojaguliýewiň ilkinji aýdymy siziň üçin ýanlanýar. Dinle, dinjala. Seni dünyarım gelyen, yüreğimi dinleyen, bakşı canım alyan, aşka vardım bağına, bağına, aşka vardım bağına. Her dünyarım gelyen, yüreğimi
Mehman illeşer, ine ilkinci takipa tomaş ettiňiz, ilkinci aydyma tomaş etdiňiz, dinlediňiz aydym goňuňda yarandyr diýip umyt edýär. Ýöne indi aýdylja aydymlar hatym siziň üçin gyzyk bolar. Indi gepleşigimiz dowam edýär. Sowal jogap takipam bilen. Onç äder taňa bir näçe gyzykly sowallar berer, senin bildiğinden, başardygyňdan, ýürekden jogap bermeli. Başysyna. İlkinci sowal şeýle, dinle. Aydym fa bolmasa durmuş nähil bolardy? Men çüne yürek kısım solardı. Ýürekden solardy. Hemişe özünden durmuşda kana vatan vaktim, dine aydımlar dinleyen, aydımaydiyan, özüm ruhlan, yani aydım, göğülüm atşan. Bäh, onu aydym fa ruhuňa matça, göwüňe matça. Aydym sabyň saglyga peýda barmy? Men çün bar saglyga, belki siz çünen bardyr. Tebe var ya hocanetler, atababalarımızdan gelýän, ine çağalar kızamyk çykarýar ha. Şonu dutar salyp, şu kızamyk salyp aýyrdyň diýip tarafynda oturdup, şu owada şonu kızamyk aýyrýar. Dogry. Ana hakyky, alaýjak jogap mysal. Indi sowala geçeli. Näme üçin adamlar aydym dinlänlerini käwagt aglaýarlar? Ol hocanetler özünde de bolýar ol. Özünde de bolýar. Gamla aydym dinläp, özüne ýakyn salyp, içime salyp, käwagt içimdäki gamlarym şeýip aglap çykarýan wagtynda bolýar, özünde de bolýar. Belki dinleýijilerimde de bolýandyr şonnalyk. Adam aglasa ýüregi ýa diýe şol ýadım. Belki şonnalyk bolýar. Käwagt gamla aydymlar, öz aydymdan özüm dinläp, özüm aýdyp, özüm aglaýan wagtymda dogrusyny dogry aýtdyň ogda. O içimde gamlar şeýip çykarýan şartlaryk diýenmi? Onç aglap durkangydan bir üýtgeşip aydymlar kelläňe gelýär. Hukman gelýär. Ýaş geldi bir. O inanmaňyz da bir aydym. Geçmişden bir pursat ýatladyňyz bar. Hukman gelýär. Onuň şol gelen ilham aydymy nira belleýän? Sabanlarym majaň edýär. Nirde siz näme işleýän? Şunnalyk bir ilham geldi. O ýazaýylyňda. Şoň bilen bahana bilen käwagt gowduň o aydymlar döräkdi ýa hocanetler. Dogry. Mene gollaýan, jogaplan gollaýan. Şeýle bir jogaplar bilen özüniň bir ýylgyrşy bilen gepleşigimizde Gonç Hojagolyýewiň bir jogaplar neşit otýardyň. Üýtgeşip täsirli. Ýene bir sowal, onuň bu aydyma geçip gideli. Başysyna. Siziň pikiriňizçe, hakyky aydymçy bolmak üçin diňe owad gerekmi? Ýa-da insanyň häsiýetim, adam käçiligem bolmagy hökmanmy? Elbetde. İkisem gerek o. O häsiýet adam beýýär naklymyzdan mandyr hocanetler. O ikinci häsiýet gerek. Häk ýüreklik gerek. Bilen nira bir märaka, toýtoma baranda da adam kärçilik, häsiýetiň bilen ýertmeli. Ilki bilen. Ondan soň adamlar gowy kabul ederler, aydymdan hem dinlärler. Indi mundan soň göni aydyma başlamaly, tomaşaçylar garaşyp otyrlar. Başysyna. Edi tomaşaçylar, aydym dinlemek siz bilen gepleşikde biz owaz bilen. Canım alya şirin sevlim, beren sevlerimde dursan, armanım yok benim mayam. Nuranıdır kara gözlüm, canım alya şirin sevlim, beren sevlerimde dursan, armanım yok benim mayam, mayam. Nelim mayam, sevgilim bol benim mayam, mayam. Nelim mayam, sevgilim bol benim mayam. Lezzeti yok bakır yadım, lezzeti yok aydın sadım. Gülne görmesem gül yedim, menne takat kalmaz mayam. Lezzeti yok bakır yadım, lezzeti yok aydın sadım. Gülne görmesem gül yedim, menne takat kalmaz mayam, mayam. Nelim mayam, sevgilim bol benim mayam, mayam. Nelim mayam,
Näme ýazyk bardyr menne, yüz koysam gül ýüzüne, men arman kalmamayam, aşyk gelýär temurymda. Näme ýazyk bardyr menne, yüz koysam gül ýüzüne, men arman kalmamayam, mayam, näme mayam, sevgilim bol menin mayam, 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 sevgilim bol menin mayam, sevgilim bol menin mayam. Sevgilim yatmayan, kollarım kalgan, garisten sinayım diyen sözlerim. Men sana karadım, karan yerlerim, kalıptır uzakta, nerede sen nerede? Men sana karadım, karan yerlerim, kalıptır uzakta, nerede sen nerede? Kalıptır uzakta, nerede sen nerede? Garisteni dedim, menem gelirim, yürüm yollarıma, güller değillerim. Yetmeden kemişe, yaklap giderim, ömrümün konşası, nerede sen nerede? Yetmeden kemişe, yaklap giderim, ömrümün konşası, nerede sen nerede? Aramak uzakta, nerede sen nerede? Aşık men sevgilim darayan daştan, geceler oklaman gözlerim yaştan. Duysam da edin menin pek sevgimi, aramak uzakta, nerede sen nerede? Duysam da edin menin pek sevgimi, aramak uzakta, nerede sen nerede? Aramak uzakta, nerede sen nerede? Garisteni dedim, menem gelirim, yürüm yollarıma, güller değillerim. Elmadan kemişe, yatlap giderim, ömrümün konşası, nerede sen nerede? Elmadan kemişe, yatlap giderim, ömrümün konşası, nerede sen nerede? Aramak uzakta, nerede sen nerede?
konşasy nerede sen nerede Yanmadan kemişe yakrap gezerim Ömrümün konşasy nerede sen nerede Aramak uzakta nerede sen nerede Aramak uzakta nerede sen nerede Mehman illaşlar biz gepleşýümdi. Dowam edýär. 3-nji takypamyzy bilen. 3-nji takypamydan 2-nji takypamyda meňir sowal jogap takypady. Ýene çylşyrmyrak sowallar. Owunç diňle. Täze bir aýdymy döränni. Onu ilkinji bolup kime diňledýäňiz we diňledýän adamyňyz size tesir berende şol tesir edýärmi? Awa elbetde. Nähili ýagdaýda? O jönepde bir musta her insan öz dostu bolýar da ýürekde dostlar bolýar. Özüň ýasyň diýişkä dostum ma ýakyn dostum. İlkinji bilen öz halifam Türkmenistan at kalan artist Eldar Ahmed. Awa dostum köp saat maslahat berýär durmuşdy. Awa ilkinji şoňa diňledýär. Ýani owunç ýürekdeş dostlar bar diýdiňde. Awa. Olar kimler? O Celil, Mekan, Tökwet. Awa bar dostum, maksat, parahat. Hemmesem sunmat olanlar da, hemmesinde üstünlük arzu edýän sunmatlar jönepde. Duwalama, dostlaň jan sag bolsun. Şahir şey diýär. Şeýle dost bar, gambyň gowunyň göterir. Şeýle dostyň gurbany men gurbany, başyň egsen başyň göwge ýetirir. Şeýle dostyň gurbany men gurbany ýa. Onu inniki sowala geçeli. Owunç. Eger sizi bütün dünýäniň adamlary dinleýän mahaly birje söz aýtmagy ruhsat berseler, siz näme diýerdiňiz? Näme ruhsat berselermi? Ýene bir ýerde aýtylýan. Eger sizi bütün dünýäniň adamlary dinleýän mahaly birje söz aýtmagy ruhsat berilse size, siz näme diýerdiňiz? Hemmäňiň janyny sag bolsun diýerdim o jönepde. Dogry. Hemmesine jan saglyk islerdim. Emme bütün dünýä seredip, sen dinleýärler da birje söz aýt diýseler. Hemmesine jan saglyk islerdim. Hemmäňiň janyny sag bolsun diýerdim o jönepde. Dogry. O jönepde Türkmençiligimize ýagşy niýet ýarym döwlet diýip nakalmazam madyr. Men hemişe ýagşy niýet etip gelýän özüme. Onu hemme bütün dünýä saglyk arzu eder. O hökmany ýagdaýda. Derekella. Ýene bir sowal, onu göni aýdyma geçip gidýär. Eger siziň maşgalaňyzyň bir aýdymy bolmaly bolsa, o nähili aýdym bolardy? Kulýal ýurdumyz, gödel ýurdumyz we garaşyk baky tarap Türkmenistan ýurdumyz we asuda watanymyz we her bir maşgalada, her bir Türkmen ojakda diňe agzylyk bolsun, maşgalanyň adyny aýdym oýmaly bolsa, agzylyk goýardym. Duwalama. Gelonda her döwletde ojakda maşgalada agzybirlik bolsun. Şol agzybyr döwletde ojak üçin, maşgala üçin, agzybyr tomoşaçylar üçin bir gowy aýdym aýdaly. Başsyny. Onu edi tomoşaçylar siz bizi bilen, biz owa bilen dinlen, diňjalaň. Feydim seni gel mercenim Ağadaşım feydim seni gel mercenim Feywem için yanıyan şunu bağlatın bol mercenim Yadıyan şunu bağlatım bol mercenim Yedidim gözlerim kara yüreğime salma yara Yedidim gözlerim kara yüreğime salma yara
şu oğlan sazın çalar, yalvarmasam gönlü kalır. Sen değil ağlayın, ağlatma gel mercenim. Sen divarlayın, ağlatma gel mercenim. Yedidim gözlerim kara, yüreğime bağlama yara. Yedidim gözlerim kara, yüreğime bağlama yara. Eyleğin tertime çare, dermanım bol mercenim. Eyleğin tertime çare, dermanım bol mercenim. Dermanım bol mercenim. Dermanım bol mercenim. Nurlu günüm çoğu düşür yankıma aya, ovanın perizadı sarma fenayra. Yürekten çıkan zadı bahşediyen sana, yürekten çıkan zadı bahşediyen sana. Ovanın perizadı gel dünya, ovanın perizadı gele gel dünya. Dünya, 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 dünya. Gülmenli kara gözüne büktürüldü, tanfeket perizadım beginler bebi. Tariflat çalayın aydımı sadı, tariflat çalayın aydımı sadı. Ne dedim tanfekele gel dünya, ne dedim tanfekele gel dünya. Dünya, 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 dünya. Çeşmenin duruydu uydurnanın bezi, mayayı düğün bevül çalında şerdi. Altınay gülüştü salgama nebi, altınay gülüştü salgama nebi. Ne dedim tanfekiley beginler bizi, ne dedim tanfekiley beginler bizi. Dünya, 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 dünya.
Onç yapışımız devam edip dur. Hava qadaqlı fırsatlar bilen, qadaqlı sahifalar bilen ýöne sannaga teretdim şu var. Bul hafır ütköş sahifa bolan soň bir teretdirýän sannykda sirli sannyk sahifamyz diýýärmiň. Sannygyň içinde 3 tane bije var Onç. Birinji bije sowgat senki. İkinci bije jaňat bijesi, üçinji söz senin bijesi. Taýin bolsak bijan çekber bolsa sannyk men garaýyn bir gedek. Gar. Ana gardım. Ne atşaf? Anfada bijeli olan ağlamaz diye. Hani haýtamda da bir ýerini çek, üç bijeden bir ýerini. Jaňat. Anda tomaşaçylary görýär. Jaňat. Enni bijan bäri gatýar. Onç. Endi sen kime jaňatjak? Dostuňamy, dogan garyndaşyňamy, ýakynlan? Dostuma jaňat daýyn Jaňat. Kim dostuňa? Sökode jaňat daýyn. Sökode? Hawa. Han jaňat onna. Han böyle. Dost salam alaykum, gowmaýan beýlen. Waalaikum assalam. Onç ýaxşy bolmadymy? Ýaxşy. Dost biz şuma Türkmene wadyndan jaňat diýär. Biz o wad bilen gepleşikdi. O bije çekdim dost taýda bol jaňat diýip bijem çykdy bara bijem içinden. Bir halyň soraýyn diýdim la ýonda. Suwalym sawol da ýaşlaryňa. Sawol saman oturum. Suwalym mene beýladymdan Türkmene wadyn agly bir işlerlerle işler vardy we den işinizde gepleşiňizde şogly bolsun. Sawol bizim sesini vardy we diýät maşgalaňyzy öýsüde. Sawol dostçan. Sahibeden soňam tomaşaçylara ýene bir gow joş, aýdym-aýdaly onuň dowam edip berelmi? Baş üstüne. Edi tomaşaçylar diňläň, Onçyň iň gow aýdmy sizin üçin ýanglanya. Aşkından coşup aydayın aydın, kalbimden coşup çalayım sana. Ensem kalan başlı dilberim, oh dilberim, oh dilberim. Senin sesin ben barayım yanına, oh yanına, oh yanına. Yağmur çeker yaşlı dilberim, oh dilberim, oh dilberim. Kınçı deyin dişli dilberim, oh dilberim, oh dilberim.
Didip otar yaşamayı Gülnabadım Sevgir yarım Gülnabadım Almanarım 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 Mehman illeşir. Ene şunun bilen sizin ulu howasy bilen tamaşa eden biz owa bilen gepleşýärmiz tamamen barak. Gepleşmeden ahyrına biz gepleşmede gatnaşan aýdymçy dostumyz Gowunç Hojaguryeva şeýle de saglyna ýigitlemde aýratyn sag bolsun aýdar. Aýdymlar saglar tamaşaçylaryň gowunyna yaranlar diýip umyt edýär. Şu toýlarda, bayramlarda aýdyan aýdymlarna çalýan saglar gemişe Gowunç belent ýaglansyn toýly günlerde görüşelim. Sağ olun hocam hepsiz. Yine bir yola gepleşmede çağıranız için bir näçe gyzykly sowallar boldy. Hakykatdan gyzykly eken. Bizem bir başardığımızdan sağdan toparmy bilen gowdan gow aýdymlar aýtdyk. Aýdymlarymyz halkymyzyň gowunyna yaranlar diýip umyt edýär. Elbette. Şu fursatdan peýdalanyp aýdym çöregimden gahrama arkadamyza, arkadaly gahrama sevdarymyza köp minnetdarlygyny bildirýär. O ýolaryň jan sag bolsun, başlaryk bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowajarsyn. Gowunç hem mardulan hasyl bolsun. Sag bol. Mehman illeşir edi tamaşaçylar ine şonundan biz gepleşmemizi jemleýär. Gepleşmemiň ahyrynda biz siziň her biriňizde ýene bir ýola gahryman arkadaly gahryman serdarymyň saýasynda bakty fursatlary, iň gowy günleri arzu edýär. Türkmen halkyny şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadaly gahryman serdarymyň janlar sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri hemişe rowajarsyn. Mehman illeşir. Edi tamaşaçylar, ýene bir ýola Türkmen owa tili aýlymynda biz owa bilen gepleşmeden täze sanlaryna görüşýänçe hoş sag bolun.